Hemeze salam. Towuk butlaryny şeýdip, gaýnan soň şeýdip ýüzünden süzgüç bilen köpürjüni azatjyk şolar ýaly gara-gora ýerlerini alışdyrýan. Soň şeýdip aýyrýan, bişen soň we suwuny şeýdip goýýan paka. Towaklaryny ýaga goýup şeýdip gowurýan azatjyk tagan bilen bulgar bilen pomidor şeýdip maşinkadan geçirýän. İsteseňiz siz doğragy bilersiňiz. Gowja gyzylja bolsun diýip bir ulçemçe tomatny pastada goýdum. Bugün türkleriň bulgur palawyny bişirdim. Soň şeýdip sosumy goýdum. Bişen soň suwuny goýdum ýanky towagyň suwy süýji bolsun diýip. Soň priprawa atdym. Priprawa diýdim, şol kurýany bilýän bilen duz atdym diňe. Soň şeýdip bulguryny goýdum. Azatjyk suwuny çeken soň meske goýdum. Tagam hasam süýjetjä sebä meske. Sebä bulgur diýilýän zat azatjyk gurok bolýar tüwe garandy. Ýany bilen inhalýan salatlaryň biri çopan salat. Şular ýaly kommentariýalar okudymça gaty beğenýän. Sebäbi özüm TikTok'a girip kän zat öwrendim. Süýji zat pişirmäni öwrenmokdym, bulka pişirmäni öwrenmokdym. Pizza hamirini ýa-da kökeler zatlar pişirip bilemokdym. TikTok'a girip kän zat pişirmäni öwrendim. Bilmemezlik aýyp zatlar, esasan giýjem bolsa öwrense gowalýar. Türkleň edişi başgaçarak ýöne men özümçe pişirdim. Ýöne gyýlar hökman pişirnip görün gaty hem taamly boldy. 20-25 minutdan gapagyny açman pişirdim. Anada taýýar boldy. Towumyzam gowy pişipdir. Towagyň islan ýerinden edip bilersiňiz. Mende but bilen azatjyk gowsy bardy towagyň. İsteseňiz etden pişirip bilersiňiz. Düşünmeýän ýerini sorap bilersiňiz elbetde. Patpisat edip like goýmagy unutmaýyn. Işdämiz açyk bolsun.